Konsertler, spektakllar, komediyalar bilen bayramçylygy ýylgyryp garşy almaga siz taýynmy? Munyň üçin Türkmenistanyň Magtumly adyny Milli Sazly Drama Teatry öz muşdoklaryna Gurban bayramy münasibetli bayramçylyk maksatnamasyny hödürleýär. 27-nji, 28-nji may günleri saat 19:00 teatrın sahnasyna aýdym sazly konserti geçiriler. Konserti Türkmenistanyň halk artistleri Halbeke Dowiýewa, Mehrugul Annagelliýewa, Tirkeş Metnazarow hemde Nuri Hudaýguly fial tanymal aýdymçylar çykyş ederler. Bayramçylygyň 3-nji güni 29-njy maýda saat 19:00 tomoşaçylara Toýmuza gel, Toýmuza adly spektakl hödürlenir. Bu spektakl komediýa tomoşaçylary 70-nji, 80-nji ýyllaryň şowkulyny toý pursatlaryna alyp gider. 31-nji maýda bolsa saat 19:00 teatrın sahnasyna Talip Feýgüsi adly meşhur komediýa görkezler. Bu spektakl ýaşlyk ýyllaryny, taliplik döwrüniň şatlykly pursatlaryny ýakladyp, tomoşaçylara ýalkymly pursatlary bagşlar. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyň bize agda bolmakly hem unutmaň.